Gepleyer Adatlyk Radiosu, hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleri viza plastik kartlarynyň mali serişdeleriniň nagtlaşdyrylmagynyň togtudylmagy bilen özleriniň agyr ýagdaýa düşenliklerini, hatda çörek almagy hem pullarynyň galmanlygyny aýdýarlar. Soňky bir näçe günüň dowamyny Adatlyk Radiosu bilen dörli ýurtlarda bilim alýan türkmen ýaşlarynyň oňlar çosy habarlaşyp, şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri plastik kartlaryna geçirilen pullary nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini gurrun berdiler. Yer gelenine ýatlasak, Türkmenistanyny, dollar sewdasyny we daşary ýurtlary ugratyp bolýan mali serişdelerini girdilen çeklendirmelerden soň viza kartlary ýurdun daşyna pullary nagtlaşdyryp bolmagyň ýeketek ýol bolup galypdy. Emma häzirki pursat türkmen hökümetleriniň bu mümkinçilik hem böwetlenigine çalym edýär. Ýyl täzeleneli bäri viza kartlarymyzdan ýekejede rubl çekip bilmeýäris. Yeni atalarımız Türkmenistanyny talap edilýän bir topar guwanamalary toplap, soňkyjy pullaryny kartlarymyza geçirýärler. Türkmen hökümeti bolsa kara moýun edýär. Pulsuzlukdan ýaňa talip halymyza hajatxanalary ýuwup, gara şaý gazanmaly bolduk diýip Moskwanyň ýokary okuw jaýlarynyň birine bilim alýan türkmen talibi aýdýar. Gazakstanyň okuyan başga bir türkmen talibi bolsa, täze ýyldan bäri viza kartymyz bilen ne pul nagtlaşdyryp, ne de sewda edip bolýar. Barın dukanymyzda maskara bolup gaýdýarys. Çörek almagy hem pulumuz galmady diýip nägilerini bildirdi. Gal berse de Adatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýokardaky mazmunly hatlaryň oňlar çosy gelip gowuşýar. Degişli türkmen resmileri şol sanyny Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bolsa, bu ýagdaýlar dogrusyny nähilidir bir kommentariýa ýa düşündürüş bermekden ýüze urýarlar. Şol bir wagtda bankyň dekabrň başyna çykaran soňky resmi kararyna göre türkmen banklaryna degişli viza kartlarynyň günde daşary ýurt valyutasyny nagtlaşdyrmak üçin göz öňünde tutulýan puluň möçberi 50 Amerikan dollaryny, nagt bolmadyk tölekleriň möçberi 100 Amerikan dollaryny barabar bolmaly. Bank işgärleri dekabrda kesgitlenen bu möçberiň üýtgüsiz galýanlygyny Adatlyk Radiosynyň çeşmelerine tasdiklasalar da, häzirki güne çenli viza kartlary bilen nagtlaşdyrmak operasiýalaryny amala aşyryp bolmaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň jogapkar işgärleriniň biri atlandyrylmazlyk şerti bilen munun beýlek viza kart eýeleriniň migrasiýa gullugynyň ýörüte resminamany hödürlemeli boljakdygyny aýtdy. Onun sözüne göre, şeýle resminama arkaly raýat ýurdun daşyna çykmagy gadagançylygynyň ýokdugyny kepil geçmeli. Emma bir ýyla goly wagt bäri bar bolan bu düzgün öň ýurdun daşyna çykýan adamlaryň öz viza kartlaryny aeroportda hasaba goýmaklary bilen çäklenýärdi. Häzirki wagtda plastik kartlardan daşary ýurtlarda peýdalanmak isleýänler migrasiýa gullugynyň resminama alyp daşary ykdysady banka tapşyrmaly, bolmasa plastik kart ýurdun daşyna işlemeýär. Emma häzirki pursatda daşary ýurtlarda bilim alýan taliplaryň bu täze düzgüni ýurdun daşyna nähili berjaý etmeliligi dogrusyny hiç hili mümkinçiligiň göz öňünde tutulmanlygy hem bellenip geçilýär. Sözümizin ahirine bellesek, döwlet resmileri we mediasy daşary ýurtlardaky türkmen talipleriniň pul çäklendirmeleri zerarly, başdan geçirýän kynçylyklary barasyny kelam söz aýtmaýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler, efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Urban. Türkmenistanyň Lewap vilayetinde hem garry renkli awtomobilleri agy boýatmak talaby işlendi. Mundan öňdüňe hukuk goraýjy darlaryň işgärleriniň garry renkli maşinlaryna gadaganlyk girilipdi. Emma düýün köçede gara we garamtyl renkli maşinlaryň ähliýetini saklap başladylar diýip Adatlygyň Lewapdaky çeşmesi habar berýär. Berilýän maglumata görä köçelerdäki garry renkli awtolawlary bir uçdan saklap gün jerime duralgysyna uradýarlar. Maşiniň eýesiniň ýaşuly adam ýa aýal maskala bolmagy hem polisiýada hiç ýyly ýaýdanmaçlyk töretmeýär.
maşynyň jerime durulgasyna saldyrmalyk ya ol ýerden ýygyny almak üçin onu ag reňke boýatmaga razylyk bermeli. Garry reňkli maşyn mineniň üçin salynan 100 manat jerimäni diňe şondan soň töläp bilýärsiň diýip Azatlygyň Lewap vilayatyndaky çeşmet aýtdy. Türkmenistanyň paýtagtynda garry reňkli maşynlara girilen resmi däl gadaganlyk geçen ýylyň aýagyna başlandy. Bu ýagdaý ýanwaryň başyndan köçede saklanyp, jerime durulgasyna iberilýän awtologlaryň sanynyň birden we ýygyderli köpelmegine alyp geldi. Şol wagtda häkimetler bu çäräni ilatyň özlegi hukmyny görkezmäge çalışýarlar we her bir sürüje meniň garry reňkli awtologymy ag reňke boýatmaga ruhsat beriň diýip günäni özlerinden aýrýan arda ýazdyrýarlar. Ýöne bu hem mesel. Şeýle arda ýazan awtolog eýeleri öz ulaglaryny garry reňkden ag reňke boýatmak üçin Döwlet Awtoinspeksiýasyndan resmi ruhsat hatyny almaly. Olar maşynlaryny diňe şondan soň ustahana tapşyryp bilýärler. Bu ýagdaý Döwlet Awtoinspeksiýasynyň maşyn reňkleýän ustahanalaryň agdyna ulu nowatlaryň döremegine we maşyn reňkletmek narhlarynyň en çemese ýokarlanmagyna alyp geldi. Lewapdan tapagutlykda garry reňkli awtomobilleri agartmak talaby daşygda bir hepde odaly güýçlendi. 8 ýanwarda vilayat merkezine ýürüýte ýygynak geçirilip edaralaryň ýolbaşçylaryna garamagynaky işgärleriň awtologlarynyň fevral aýynyň ortalaryna çenli ag reňkli bolmalygy aýdyldy diýip Azatlygyň daşygdaky çeşmet aýtdy. Häzir daşygdaky ustahanalarda gara ýa goý reňkli awtomobillerini reňkletjek bolýanlaryň uly nowaty emele geldi. Maşyn reňkletmegiň bahalary hem birden gymmatlady. Bir maşyn reňkletmek üçin 8000 manatdan gowrak pul gerek diýip Azatlygyň daşygdaky beýlek çeşmeler hem habar berdi. Şu aralykda Aşgabatda gara we garamtyl reňkli awtomobilleriň eýeleriniň arasynda täze kinaýaly bir salamlaşyk medeniýet döredi. Maşyn eýeler inni salam ya ýagdaýlar nähillip soran tanışlaryna başga hiç zat diýmän ak şäherim Aşgabat diýip jogap berýärler. Bu jogapdan soň salamlaşýanlaryň ikisi hem azy ýylgyrýar we eginlerini ýygyryp başga söz aýtman öz ýollaryna gidýär diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Türkmenistanyň ag reňkiň barha güýçlenýän kulty Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezident bolmagy we ilki adatça hemişe gyzyl ýa gyrmyzy göllü bolan türkmen harlarynyň ak göllü edilip dokulyp başlanmagy, dörli resmi çärleriň ak güller bilen bedelmegi bilen gödüýildi. Ýöne Aşgabatdaky binalaryň ak mermere örtülmegi hemde daşary ýurtlardan satyn alynýan dağ daşlaryna 100 milyonlarça dollar harçlanmagy 1990-njy ýyllaryň ortasynda odalky prezident Sapar Murat Niýazowyň döwrüne başlandy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Halkara Freedom House guramasy dünýäde demokratiýanyň ýagdaýy boýunça nowatdaky ýyllyk hasabatyny çap etdi. Hasabatda Türkmenistan bilen Özbekistan ýamanyň ýamany atly ýurtlaryň hatarynda ýerleşdirildi. Freedom House ýagny Azatlyk öýüniň guramasynyň raýat azatlyklarynyň we siýasy haklaryň derejesi boýunça 16-njy ýanwarda çap eden hasabatyna görä, Amerikanyň demokratik standartlarynyň ýokalmagynyň çaltlaşmagy bilen bütün dünýäde demokratiýa hüjüm astynda we ýyda çekilýär. Dünýäde azatlygyň derecesi 2018 at bilen ýaýradylan raportda dünýädäki ýurtlar demokratiýanyň derecesi boýunça azat, bölükleýin azat we azat däl diýilen 3 kategoriýa bölünýär. 2017-nji ýyla synedilen hasabatyň azat däl diýilip kesýitlenilen kategoriýasynda dünýäniň 49 ýurdy ýerleşdirilip, olar planetanyň ilatynyň 37%-ni öz içine alýar. Bu ýurtlaryň 12 sansy bolsa, ýamanyň ýamany diýilip atlandyrylyp, olara 100 bal derecesinden 10 baldan hem az baha berilýär. Olaryň hataryna Türkmenistan, Özbekistan, Saud Arabistany, Siriýa, Günorta Sudan, Eritreýa, Demokratik Koreýa, Ekwatorial Gvineýa, Somali, Sudan, Merkezi Afrika Respublikasy we Liwiýa girip, bu ýurtlarda raýat azatlyklarynyň we siýasy haklaryň derejesiniň iň pes görkezije eýdigi aýdylýar. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Gırgyzstan hasabatda 100 bal derecesinden 37 bal alyp, bölükleýin azat ýurtlaryň hatarynda ýerleşdirildi. Bu kategoriýa Ermeni
Türkmenistan, Gürcistan, Makedoniya, Moldova, Ukraina we Pakistan ýaly ýurtlar girýär. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen gurama demokratiýanyň ýagdaýy boýunça Türkiýede möhüm üýtgeşiklikleriň bolandygyny aýdyp, ýurda hasabatyň bölükleýin azat däl kategoriýasyndan çykaryp, azat däl döwletleriň hatarynda ýerleşdirdi. Şeýle-de raportda Türkiýede 2016-njy ýylda başa barmadyk döwlet agdyrlyşygy synanşygyndan soň prezident Recep Tayyip Erdoğan'ın öz garşydaşlary diýilýäne garşy basyşlary güýçlendirmeginiň türk raýatlary üçin yaramaz netijeleriniň bolandygy aýdylyp 100 bal derejesinden 32 bal berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde ulow kakan welsepitli türkmen migranty Ýazgelle Rahmanowy halat edip bolmady. Kipr metbuaty dün Düzowa diýen ýerde dosty bilen bilelikde velosipedli söwda merkezine gidip barýan bir türkmen migrantynyň ulow kakmagy sebäpli aradan çykanyny habar berýär. Kibris gazetesi atly neşriň ýazmagyna görä, dün akşam saat 8 töwereginde Kipriň demirgazyna ençe aýdan bäri çıralar bilen ýagtyldylmayan Jihangir çatyry bilen Ýonja çatyrynyň arasyndaky tüm garanky ýolly mobil telefonuny pul ýüklemek üçin söwda merkezine çyrasyz velosipedli gidip barýan 30 ýaşyndaky Ýazgelle Rahmanowy ulow kakypdyr. Wakada agyr yaralanan türkmen migranty Ýazgelle Rahmanowa ilkinji kömegi destine gelen tiz kömek gullugynyň işgärleri beripdir. Özünden gidip ýüregi duran türkmen migrantyny tiz kömek işgärleri gaýtadan özüne getirip, Gyssaly Nikasiýadaky doktor Burhan Nalbant ogly döwlet keselhanasynyň reanimasiýa bölümine akidip ýatyrypdyrlar. Adanyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk Radiosyna maglumat beren keselhananyň bir işgäriniň aýtmagyna görä, hekimleriň elinden gelenine gaýgyrmanyna garamazdan Türkmenistanly migrant Ýazgelle Rahmanowy halat etmek başartmanlar we ol sagat 02:40 töwereginde reanimasiýada aradan çykypdyr. Demirgazyk Kipriň polis serkerdeliginiň metbuat gullugynyň beren maglumatyna görä, Waka Gazi Magusa Nikasiýa esasy ýolunyň uğrunna Jihangir we Ýonja atly çatyrklaryň arasynda bolupdyr. 26 belgili esasy ýollan ýeňil ulugyny sürüp gelýän Hasan Anyt Ýonja çatyryna goloýlanyna sırasyz welosiped sürüp barýan Türkmenistanly migrant Ýazgelle Rahmanowa awtomobiliniň çep öň tarapy bilen kakypdyr. Kipr polisi şol wagtyň özünde türkmen migrantyny kakan ulugyň sürüjüsiniň tutsuk edilendigini bildirýär. Özünü Murat diýip tanadyp, bu temada Azatlyk Radiosyna maglumat beren türkmen migrantynyň aýtmagyna görä, Türkmenistan döwleti Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyny tanamaýanyň üçin ol ýerde türkmen ilçihanasy ýa-da nähilidir bir wekilhanasy ýok. Kiprde türkmen migrantlarynyň arasynda ölüm bitim bolanyna aradan çykanyň naşyny ilki bilen Türkiýe we ondan soňam Türkmenistana uçar bilen akitmeli bolýar. Kiprde köne türkmen pasportu bilen arkaýyn kanuny ýagdaýda işläp hem ýaşap bolýar. Bu çoň üçin köne pasportly türkmen migrantlar Kipre ýykyn edýärler. Ýöne Türkmenistanyň diplomatik gatnaşygy bolman soň türkmen migrantlary diňe bir ölüm bitim bolanda däl. Migrantlar bilen baglanşykly ähli meselelerde türkmen diplomatlarynyň gollugyndan mahrum galýarlar. Telekanallarda tomoşa edýän bolsaňyz ýa-da mediada ýazarlaýan bolsaňyz, Kiprde türkmen migrantlary aşa köp bolan soň olar barasynda ýygyderli ýagdaýda her dürli habarlar çykyp dur we bu ýagdaýam olaryň Türkmenistanyň gollugyna has köp mätäçlik çekýändigini görkezýär diýip Kipr'däki türkmen zähmet migranty Murat sözleriniň üstüne ýetirýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlilikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz.
Türkmen häkimetleri dürli waganalar bilen işsizlere berilmeli kömek pullaryny tölemekden ýüze gurýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeler habar berýärler. Türkmenistanyň ilaty iş bilen üpçün etmek hakynda kanunynyň 2016-njy ýylyň noýabryna güýje giren 1-nji bölüminde işsizden kimdigi we onuň nähili ýagdaýda kesgitlenilýänligi düşündirilýär. Bu kanunyň 2-nji bölümi 2017-nji ýylyň ýanwaryna güýje girdi we onu esasy gözeňinde tutulýan mesele işsizlere işsizlik pasobiýalaryny tölemek bolup durýar. Bu Türkmenistanyň kanun esasynda eýýäm 2017-nji ýylyň ýanwaryndan işsizlere işsizlik pasobiýalarynyň tölenilip başlanmalygyny aňladýar. Kabul edilen kanuna laýyklykda işsiz öz ýaşaýan ýerindäki etirap häkimliginden, zähmet birjasyndan öz hünäri boýunça iş hödürlenilmänligini tasdikleýän dokument getirmeli we şundan soň oňa 1 aýyň dowamynda işsiziň pasobiýasy tölenip başlanmaly diýip kanunyna aýdylýar. Şeýle de kanun esasynda işsiziň kömek pulunu alýan adamy täze iş orunlaryny tapmak mümkin bolan hünärlere gönükdirmek boýunça iş geçirilmeli. Egerde şu aralykda işsize 2 gedek öz başarjak işi hödürlense we işsiz bu işleriň hiç ýerine gitmese, döwletiň onuň işsizlik pasobiýasyny ýatyrmagy hukugy bar. Şonuň bilen birlikde kanun esasynda işsiz diýip hasaplanylýanlar esasan iş orunlarynyň gysgaldylmagy boýunça işini ýitiren we başga iş hödürlenmedik adamlar bolup durýar. Azatlyk radiosynyň ýurdun çar künjegindäki çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň iş orunlarynyň gysgaldylyp başlananyna 1 ýyldan gowrak wagt geçdi. Emma henüz işsizlik pasobiýasynyň berilip başlananyny ýa-da şeýle pasobiýa alan adamyň bardygyny anyklamak bize başartmady. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, mysal üçin Marda, Lewapda newit gaz karhanalaryny işleýän işçileriň iş orunlary köpçüliklerin gysgaldylygy we olara Türkmen wasynyň olaýyndaky gyanlydy. Esenguldaky Gamyslyja newit, Ekerem newit ýaly ýerlerde işlemäge gitmek teklip edildi. Azatlygyň habarçysy bu hödürlenen işden ýüze uran adamlaryň bir näçesi bilen gurlaşyp gördi. İşçiler iş hödürlenýän ýerde bärden barjak adamlar üçin ýaşaýyş durmuş şertleriniň döredilmänligini aýtdylar. Haçan olar iş hödürleýjilerden men ol ýerde nirede ýaşaýyn diýip soranlaryny olara ine hödürlenen işden ýüze urdy diýipdirler. Elbetde bu olaryň işsiziň pasobiýasyny almak hukugundan kesilýänligini aňladýar. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurlaşan işsizleriň biri bolsa başga bir ýagdaýa hem ünsüçekdi. Türkmenistanyň kanunçylyga laýyklykda iş orunynyň gysgaldylmagy derarly işden boşadylan adam egerde 5 ýylyň dowamynda şol iş oruny dikeldilse, şol ýere ilkinji bolup iş alınmaly. Emma bu kanun işlemýär. İşgär iş oruny gysgaldylýar diýip işden boşadyp 6 aýdan onuň ýatyrylan iş oruny dikeldiýän halatlar az bolmaýar. Emma onuň ýerine başga para beren adamy iş alýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran işsiz Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurban Ulberdimuhammedow iş orunlary gysgaldylanlary iş bilen üpçün etmek, olara pasobiýa bermek hakynda ýekeje gedek hem gurrun etmedi. Gynançly ýeri iş orunlarynyň gysgaldylýanlygyny hem edara ýolbaşçylar we işden boşadylýanlar bilýär. Bu möhüm mesele barada metduatda hiç zat aýdylmaýar diýip 55 ýaşyndaky Aşgabatly işsiz Azatlyk radiosyna aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde söýlenmän Sultanat Silva gepleşiklerine dowam etdirýär. Enter Sapar Murat Niýazowyň ýurdu dolandyran ýyllarynda guruluşyna başlanan Aşgabat Mary Magistral ýolunyň guruluşynyň şu neçeli hem tamamlanmaýanlygyndan bu ýoldan ýöremeli bolýan sürüjüler türlü kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýandygyny aýdýarlar. Bu ýoluň Ahal welaýatyna degişli bölegi, ýagny Aşgabat Tejen aralygynyň guruluşy hem dol tamamlanmasa da bu aralyk bilen oňuşda bolýandygyny marly sürüjü döwlet aýdýar. Emma Tejen Howuzhan aralygynda bu ýoluň guruluşynyň hemişelik guruluşyk obýektine öwrendiginden sürüjüler juda nägile bolýarlar diýip ol dowam edýär. Iki gapdalyň ýoluň aralygyna goýulmaly demir germekleriň oturdulan ýerinden oturdylmadyk ýerlerken, ýol gyralaryna dökülen çagıldyr gümüşmekler hem tekillenmän ýol hasem daraldyar. Käýerde işläp beren tehnika hem gödüň düşýär. Ýöne olaryň öňjeli etýän işleri göze ýelmeýär. Sürüjüler bu aralykda käte taga, käte çepe geçip ýoluň haýsam bolsa bir böleginden iki gapdalyň hereket edýärler. İki gapdalyň hereket üçin ýoluň darlyk etýänliginden daşary çöken hem owranan käýerlerde uzun dolukları emele getirýän asfalt ýol, avtololary hem daýalýar bilen sürüjüleriň hem ýolçylaryň hem halyt enkina darýar diýip ol Aşgabatdan nara barýar kan ýoluň 230-njy, 280-njy kilometrliklerinde asfaltyň hasem çarkan
gandaklyga öwrülmek bilen şu aralykda härisinde avtomobil helakçylyklarynın ýüzi berýändigini hem sözüne goşýar. 2017-nji ýylyň 16-njy dekabr güni öýlen saat 16 töweregi şu aralykda bir wagtda 3 tane ýeňil avtologyň çaklaşmagy bilen uly ýol helakçylygynyň şahydy bolandygyny mardan aşgabada gedelenje gelen Terdar hem tasdikleýär. Terdaryň pikirçe tejen mara aralygynda polisiýanyň ýol ödäçilik gullagynyň işgärleri hem her adymda diýen ýaly sürüjiler taklap yrtarýarlar. Olara türlü jerimeler salýarlar. Polisiýanyň ýol ödäçilik gullagynyň işgärleriniň bu hereketleri hem sürüjileriň rahatlygyny bozýar. Her kilometr geçýänçe sürüjiler beýinçilik bolup, käte olaryň ünsü öňlerinden çykjak indiki ýol ödäçilik gullagynyň işgärlerine näçe para berip satmaly bolarkan, ýa bolmasa indi näme yrf ararlar kan, nerede saklarlar kan diýen ýaly aladalar bilen ünsü ýoldan töwülüp şeýle helakçylygy uçurýarlar diýip Serdar aýdýar. Mara goýlaşynyňda 20 kilometr ýaly ýol kada laýyk bejerler. Bu aralykda asfalt hem kadaly düşelipdir. Iki gatdaly ýoly bölýän demir germegler hem kadaly goýulypdyr. Emma bu kada 20 kilometr aralygy öz içine alýar-da, ondan beýlek bu ýol edil eýete ýaly. Onuň gutarmaýan uruluşy hiç kime degişli däýler diýip sürüjiler aýdýarlar. Eýete diýen polisiýanyň ýol ödäçilik gullagynyň işgärleri bu ýoly edil atandan alan miras ýaly gazan çeşmesine öwrüp, sürüjileri dürli bahanalar bilen talýarlar diýip iştirlikden gün gudaran üçin kireye diýen sürüjileriň käte uzak ýol geçip gazanjynyň ählifini ýolda polisiýanyň ýol ödäçilik gullagynyň işgärlerine paýlap, öýlerine elleri boş barýan wagtlarynyň hem kän bolýandygyny sürüjilerden eşitmek bolýar. Polisiýanyň ýol ödäçilik gullagynyň işgärleriniň şeýle gazançlarynyň bir bölegi ýol guruluşyna sarf etdirip bolsa-da, onda bu bitmeýän ýol guruluşy belki tamamlanady diýip sürüjiler notýarlar. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz.